gatty diýe, başagy ýaşaýas diýe. Awa. O ýer hat rahat diýe meselem. Awa. Näme şu başagylygy, näme öredýär? Biz killemiz öyle diýem, killemiz de bara. Birinjilene söwüşýän adamlarymyz bar. Ýa-da birini burada suud etjek bolan adamlarymyz bar kellede. Kellede ara şu başagy diýe. Durmuşda da oňa da etjek bolýar, maňa da bir galyp barýan ýalak da bir zatlardan. Awa. Ýöne ola ýalak zat ýok. Bu daş döwran seri bir durup bir segini sen daş döwrana synlasaň hiç adam ýok, alan galan hem ýok. Ütköş iýlen başaran bar, işiň hem ýok. Senem iýrilen gyrdyň bolly. Ýöne bu kellemizi birden zirde billah o kelleňi duruşy bilen şonu tertipläp bölüşdirsek bize markaýyny rahat ýaşa biler. Şol ýarşýat hakyky şo. Ha, o ýarşýat. Bir ýaman ýarşýat adam. Hamana galyp barýan ýaly o ütköş adam ýok, alyan galam adam ýok. Şu ýarşmak duýgusyny has güýçlendirýän zat näme diýsene? Şolaň biri. İnternet. Awa. İnternet diýmän sosial media diýin. Awa. Awa, edilýär şo. Şol beýle kilen görýän de ideýän işini, durmuşyny görýän bolyn, olar has köpüräk işleýän ýaly, has köpüräk gazanan ýaly. Olaň dostum ken oğudan ragam. Edil şolaly, bolýar şolaly. Duýuň, şo duýuň berýär ýöne. Awa. Daha misal üçin owa barýan, owa barýan, kakan, atan ýanyna barýan bolyn. İyi misala, bir sesiňiz öz akymı bilen kereket edip ýolar da. Ýaşaş bölüm meni. Biziň gyzyk ýazatlarymyz üçin bular üçin düýünden gyzyk gelýär. Olar durmuşlaryny ýaşap ýörler. Biziň ulu boldup borgili gözümizde eger orna ýertýän zat olar üçin tutmaça köşedilerden üýtdik da. Awa. Hiç zatlar olar hakyky durmuşynda lezzet alýarlar. Şo bir bağa gülläne lezzet alýarlar ýa-ni nahalak mewsum gelýär bolýan şonu. Lezzet alýarlar su bermekden, lezzet alýarlar maliyet tawra salmakdan. Lezzet alýarlar. Biz bolýan şol haydan hay. Şo galyp barýan ýaly onuň bir surat paýlaşsa da şoňa ýetjek bolup sen şol surat paýlaşsak bolup bir ýyl janyma çykyp barýar da. Has sada durmuşda ýaşaýanlar, has bir hili Awa. rahat ýaşaýan ýaly göwnümi. Awa, göwnümi da hakyky. Şu mellegine çykar, malyna tereder. Ya edil owada diýjek bolamak şäherde de barda. Awa. Şo bir günnelik durmuşy bilen gümrah bolup ýaşap ýören adamlar. Awa. Has bir hili şolamy durmuşy bilen tiýrenip böler. O neden olýar, gidijek şu kindimaja işler bilen özüni lezzet alyp durmuşyndan böyle özüni gyzykdyrýar da. Biz olyn şu iýlin käsir edip, oňa ser edip deňeşdirýär. Şu deňeşdirmek ýakýaly bir. Awa, hakyryn. Deňeşdirýär, oň bilen muň bilen. Şu deňeşdirmek diýen kelläňden pozu aýraýmasaň gara, bize azap berýän hunagy bar ýutdurýan şol bizi deňeşdirmek. Oletde menemedin, oletde menemetjek bolýan. Menem galaýmaýyn. Onu kelläňden aýrýan şol atlary bolupdyr da bilen baraber, senen baraber diýelim. İnsan ahyrynda da bir ýerik barýan şol durmuşyňda lezzet almaly, aram tapmaly. Awa. Şoňa barýan. Eger şoňa bar bilmejek bolsaň, ýaşanyň näme manysy bar, alganyň näme manysy bar. Şu aram gowsy men şonu öňrek tapmadym. Elemi? Awa. Nemem şol? Türklerdäki huzur bolup elýär. Awa, edilýär bolýar şo. Şoň tapmadym da. Rahat diýip dursun ýa. Hawa, içki rahatlyk diýdim, zat diýdim. Aram edil şo da şol. Zaten madem aram gäh hem diýär, biz bahan üçin ýerine Sultandan jara aram gäh diýär. Şo taryň soňuna barjak insan huzurly ýerde şo. Hem dünýä aladalaryndan diňip barýan ýerde şo. Inna arkaýyn hem adam diýinme o diýilýän da. İçinde bir arkaýynlyk hidil edip bir hödüýünü görýän şol aram bolýar da. Öňrek bir videoňda o çur hakda aýdyp geçdim. Awa. Inni daşary ýurt sözlerini ulanmaýan dil ýa halk barmyka? Ýokdur. Hemmeksen bilen alınma sözleri. Alınma sözler olanlar baram, hemme dillerde bar. Mysal üçin diýeli, iň uly diller diýip hasaplanýan. Mysal üçin nemis dili bolsun, fransuz dili bolsun, rus dili bolsun, şolaň içinde doly bizden ken alınma sözler bar. Mysal üçin size aýtsam, şolam rus söz diýelim diýersiň, mysal üçin Spritz, Schlagbaum, Kurort, Tufli, şu sözler bar. Hemmesi nemis sözler. Ya zaten aýtjagym da internasional, intuitsiýa o sözler bar. Eýşin bol kutarýan sözler aýtjagym da rus dilinde bar. Ýöne şo söz alanmak üçin öz eheňe guruluş, eheňe boyun eýdirip almaly. Ýani
intuition sözüni orsa intuitsiya diýip alýar. Awa. Şu hamany eşdiýän ruhsy diýalak da şol. Awa. Şeýdi bolmaly alan wagtyň. Eger şonu şeýdip alyp bilmejek bolsaň söz almaly. O misal etip boljak. Misal üçin aýdyn size diýeli onam niden bilip bolýar almaly. Haýsy dilden almaly. Misal üçin size sorasam Sankt Peterburg sözi şeýledem. Orça aýdylýan Sankt Peterburg. Awa. Indi men şoňa Sankt Peterburg diýsem, gülkünçde. Maňa gülkünçde. Näme diýsem? Sankt Peterburg diýsem. Bir de N G ýyzyna gelse biz na harfy görýäs. Awa, ha. Sankt Peterburg diýsem. Awa. Ç harfy maýdan okman Sankt Peterburg diýen. Aha. O şey diýsem gülkünçde adamlara. Maňa gülkünçde, ýöne adamlara gülkünç ol. Ya mysal üçin Vladivostok sözüne men Vladivostok diýsem. Gülkünç şaýarlar şol adamlara. Ondan ýöne ol gülkünç bolsa, onu bu Rus biriniň köşe keşi diýmesem gülkünç bolmaly bolýar. Anaw. Anaw diýmesem gülkünç bolmaly bolýar. Karkala diýmesem, kuşka diýmesem, ýanky anaw diýmesem, keşi diýmesem gülkünç bolmaly bolýar. Aslında dogrusu şu Rusyň edýän dogry. Öz aýdyş ehine oraýdy. Sen aýtjak bolşuň oraýdan ol. Öz enatasına näle eşden olsa şu sözler aýtmany şeýdi baýdy. Biz näme diýäs? Şol milletiň öz aýdyşaly aýtjak bolýar. Şeýtdirem başga bir diliň öňüne ejiljek bolýar. Şo ýagdaýda şo sözi almaly. Oň düzgünlerini taýin bolýar sizce? Oň düzgünlerini taýin bolýar. Onda şo düzgün barmak basyp aýtdyň şonu. Ya mysal üçin diýeli, mysal üçin Moskwa şäher şeýledem. İnglis gelýär Moskow diýe. Türk gelýär Moskowa diýe. Biz o zaman Moskwa diýip aýtjak bolýar. Ya mysal üçin biziň Aşgabat paýtamyzda Aşgabat diýip biziň aýdyşymyz aýdýan ýok. Aşgabat diýe, ol başga bir zat diýe, bol başga bir zat diýe öz aýdyş ehine oraýdy. Biz hem şey etmeli. Ýöger şey edip bilmeýän bolsak, şo dilden almajak bolmaly başarsan. Ya mysal üçin diýelim, bizde parslar dörkenle İsfahan diýip şäherler bar. Biz mysal üçin biz Isfahan diýäs. Gördüm gülkünçler bize hiç gülkünç duýgun oýaran ok. Biz ýa şo Mewrüti geçirdik. Biz parsylyň öňüne biz hiç ejilýämiz ok. Arkaýyn alybermeli, almasaň. Almasaň dil baýa ýaram. Mysal üçin şolay alak da şey edip düşünürsen o bolýan. Mysal üçin Hytaýdan bir mata aldım. Köýüne gedip dikdim da şu ýakda tutdym. Şol meň önümimde. Men çygymaly başga dilden alanam bolsam, aslında meň sözüm şol. Türkmen çöleşen, Türkmen söz bolýar. Olaýam ol şu diliň, şu sözüň ata watany men şu manda ulanıp beremem bilen o habaram ýok. O söz durama öýtmeýär. Ýöne biz şu wagtynda bizem berdik beýleki dillere. Ýanky parslyň mysal üçin otow diýip söz bar, aga diýip söz bar, sowat diýip söz bar. Bizim sözlerimiz şolar. Rus diline de bar mysal üçin bagatyr, bizdäki batyr sözi şol. Bizim sözlerimiz ýani geň zat däl. Bizim şu wagtynda bir alış çalışda bu haryt ýalak sözüm edil jany bir zat. Alýan berýän. Ýöne alan wagtyň şoňa o wagt çetinen girip başlan bolsa, şu sözi saklayan asıl gelen haýsy milletten gelen bolsa, şoň eşigine, şoň milli libaslaryny çykarýan da doğany telpegini bu şoň daňyp täzen alýan. O şoň türkmen çöleşdirýän da. Şoň türkmen çöleşdirýän şoňa gowy bolýar. Indi tere türkmen çöleşdirjek bolsaň halkyň ulanyşy ýaly albermelimi ýa ýörüýte türkmenleşdirmelimi? Başardygyňdan halkyň öz ulanyşy ýaly almaly şonu. Edil şol haýsy milletde dören bolsa şolar aýtjak bolup kösen oturmalylar. Hemme diller hem şey diýär şonu. Eger mysal üçin diýsem, näme orslarda mysal üçin näme diýeli? Berkut sözi bar, Berkut bilýärmi? Aryol ýa-da Berkut diýýärmi? Aryol ýa bilýärmi? Aryol ýa Berkut. Biz Berkutymyzy Berkut diýip bolanýar. Onu öz ehine oraýdy diýär şonu. Şolar alak bolmaly aýdan wagtyň bara. Öwrenşik diýen soň gülkünçe alak başda bolyn. Soň öwrenşýän şolarda. Haýsy görnüşini kabul etmeli. Meň pikirimçe halk ulanýan bolsa, şol has bir tebigy ýagdaýda şeýle bollar. Şol halkyň ulanýyny bara, bir dilçi seljerip almaly şonu. Ýöne o dilçiň elini geçmeli. Adamlara ony boýuna goýup bolýarmy? Ýok, dilçi kinolaryň bilen, multfilmlaryň bilen, ýa-ni aýdymlaryň bilen aýtsaň, öz ornap bir giňip, öýrüsi giňip gidýär. Indi oçur näme? Oçur nawat, hatar. Oçurlyny bilýäsmi? Oçur özüňde bar söz bolsa almasaň. Eger şol oçur sözüni türkmençesinde bar bolsa, şonu nawat diýip, hatar diýip şonu ulanmaly. Bolmasa alma söz geçip öwrenişýärde bara, dil haly şoňa innige diýe şo zady bara. Mysal üçin, oňa bir mysal berýän. Dağın çurdepesinden bir daşy toğlak goýursaň, ýere şol ýüzlerçe daş bolup ýetdi. Alk gaýdyp harsaň dağ ele ýany bilen. Şonu başarsaň şo dağın depesini tutjak bolmaly.
Şu dilim başarsan bağ sözünü ayırmacak bolmaly. Bolmasa halk ýa-da dil şoňa inni gediýär. Ýöne alyp duranmaly, ýöne alyp duran ýokunç getelýär ol. O dil o söz şeysi, o sözüm şeydi, o söz şeydi, bu sözüm şeydi diýdi. Birine gidip o 100 söz, 200 söz, 1000 söz ýitkäýär. Bir ýüzeliň dowamında. Türkmen sözlerini ingilisler bilen gabat gelýän köp ýerleri bar. Ýa. Öňe gurrun etdikmi kak şunu? Men esasy birinji gözüme düşýän man sözü. Men erkek adam. Nädip? Şol meňdeşlik nädip beýle bolýar? Misal üçin haýsy söylemek etdiň? Padyman. Ýa. Şu adam bilen bagly sözlerde, türkmenlerde man sözü bar. Uçorman, Ýa. edermen. Ýa. Olarda da adam sözüm, erkek sözüm. Ýa. Man bilen aýdylýar. Ýa. Oryanky ýygynaky goşulma bar ha. Goşulma fars diliniň goşulmasy. Söylemi ya? Ýa. Fars diliniň ingilis dili bar ha, aýdyp berem, ýakynlyň aýdyp bersem, köp kişiге haýran, elesem haýran galarsyňyz. Mysal üçin brother şeýle dämi? Hawa. İngiliz diline. Brother. Olum birader diýip aýdýarlar. Mysal üçin mother. Fars dilinde mother da. Bay. Ana mesela daughter şeýle dämi? Hawa. Gyýyz. Gyýyzym diýilmeli. Doktor da atdy da farsçada da. Mysal üçin new şeýle dämi? Hawa. Nev de o fars dilinde de. No. Bize nowr diýär da. Nevem diýip aýdýarlar, nowum diýip aýdýarlar, şiweler nowra bolyn. Nev de. Nowy orçuda gamşol. Şimdi men aýdotine diller alışçalyş diýip bilmem yok. Müngülöňe alışçalyş diýerdiler. 2000 milyoňa alışçalyş diýerdiler. Şu adam edýärler. Bir kim bilýär öň asyrlarda bil goňşy otyýarlarmy, otyýardylarmy ýa-ni farsy hakykatynam Ýewropa diller hatarına goşulýar. Farsy bar ha. Şeýlemi? Hawa. Ondan şol aralykda meňdeşdirler ken çykyp bilýär, işlerim çykyp bilýär. Köplençe atlar meňdeşdik ýa-ni işlerim meňdeşip çykyp bilýär. Mysal üçin ýa-ni aýdaýyn bize göç sözü bar, bize göçmek işlik maýsyna da bar. At maýsynda bolýar bize. Türkmeni göçürjek bolsaň ýanyndan göç geçir. At maýsynda. Şol ýa-ni rus diline kaçabat, olam göçmek maýsynda da. Rus diline geçe, rus diline hem ingilis diline geçe. To coach, ýa-ni paýtunyň aty şey dolandyrmak ile bar. Ondan soň coachingdan coach ol at, ýa-ni bir adama turgan bolmak, şonu seretmek, ýa-ni eýit diýip daşyndan dolandyrmak diýen maňyny berýär. Indi baryp haýsy asyrda näme ilip bolup geçdi, onu ýygyna düşden çynyň etseň bilip bolýar, ony ýene de pikir öğretme, ýene de öňe sürülen pikir bolup anyk däl netijede ýöne. Sen makala ýazsaň, ýa-ni dünýä çykarsaň, ýa-ni bu aýdýan meni dünýä çykarlan makala ýazylan bu sözüm bar. Men özümden ýa-ni basketbol ýalak söýdäl bu. Bu hakyky suud edilenine daşy bu dalymdan ýazandalar. Biziň men ýazandardym däl. Şol ýalak bolýar, haýranam alýan. Tavar dogurmy? Tavar dogor, ol hakyky suud edilen zat ol. Ýa-ni hakka ýalak däl bilen. Bu tavar hakykatan dogor sözünden, ýa-ni öňe arşarş edilenden kiçik maýlan arşarş edilýär da. Goýun berýän, bir haltyny alýan, geçi berýän, ýa bir halta diýeli şeker alýan diýen ýalak da. Şoň arasynda dogor sözi, zat sözünden, ýa-ni tavar sözi dogor sözünden haridar çalyşyny ulanýar. Mysal üçin rus dilindäki tamojin sözüm, bizdäki tagma sözünden tagmalap berýär da giýrende serhetden giýrär şeýtirip basyp berýär tamojin sözünden şol. Ýöne wagtyň geçip bilen ütgeýe ses alışçalyş ütgeýärde başga ses bolup çykyp berýär da söz. Dil bir hili maýşak da, dil jany da. Şoňa köp kişi düşünýär, ýöne duranly ýatasy ýalak bolýar diýär. Dil jany da hakyky bir adam ýaly. Olam hastalanýar, olam gutulýar, oňam ýa-ni öýür alyp ösýän döwri bolýar. Bu adam ýa, şu adamyň ömrü ýaly. Şonu başardygyňça ýetginjek ýagdaýyna saklajak bolmaly, terje halyna saklajak bolmaly, ulanışda saklamaly hemme zady. Duran ýerine ulanmaly. Ulansaň göni itip özüniň ýa-ni tozana garyp taryhy sinip gömülip gidiber ýa dil diýilen zat. Şu men öz kontentimde öğretip başladym ha, ýa-ni dil aýdýan olan adamlar ýaňsylýar, gülýär de başda. Hatta ben üniversitede giremde de dil türkmen diline girdim diýemde de hemme kişi bir hilak gara ingilis dile gir, ekonomika gir, hukuka gir dip üstünden ulanlar da türkmen dilini kim bilen o aýdyp bara. Şol bir hili ýaňsylýardyr da hakykatan men şoýda şoňa diňname diýýärdi bolyn sawurlyk bilen öwrenýän, okuýan barakenana diýilip boljak, aýdylyp boljak, söýdirip boljak. Düşünürsen adam düşünjek, adam düşünmärä taýyn. Ýöne ýa-ni düşündüren nokta. Şula manyýety şol dip. Ýöne men atam pesbel adam, ýa-ni mulaýym adam da bir hili. Ýoş gülenjik düşündürýär da. Şu düşündürýär, onu men düşünýärdim şoňa. Masalan, babam pakyr
düşündüren wagty bir hilik zady düşündürenne gowy düşündürýärdi. Meniň utdiýan tarapymam şol gowy ataň, gowy babaň, gowy mamam bolmagy. Yani okumuş maşgalada bolmagym. Atam tarihçi, babam Lukman, mamam ejemiň ejesi de. Mollum, kakam okuly Parsly edebiýatdan Mawtumlyn toran ejem matematika mollum, ejem okuly. Şolar okumuş maşgalada bolmagym, men şu datlary gowy öwrenip özleşdirmem kömek etdi. Ýok eger ýok plan etdip gyýyp duran maşgalada öwrensem belki beýle bolmazdy. Ýöne şol öwrenenim üçin maňa gowy şol mahaçy men kakam bilen arkaýyn dostum ýaly gürleşip bilýän, ejem ýaly arkaýyn men degişip bilýän. Kär maşgalar bar bilýän, kakasy haýt diýärem bolanara dimdir çykan okda bilýän. Ýaman bir hili şol maşgalar men geň gördüm şonu. Kakasyny oturup gürleşip görmändir da, oturup arkaýyn dertleşip görmändir. Men kakam arkaýyn bir meselede gürleşýän, onu kakam şeýle gürleşip bilýän mi? Ona gürleşip bilýän. Men atam bilen arkaýyn oturup gürleşip bilýän. Babam pahyrynem arkaýyn gürleşip bilýärdim. Hatda babam gaty degişken adamdy şeýle bir gülür ýa-da. On bar ýa-da mamama da ýa-ni at takagan köplenç garra adamlar öýde ýanylaşyna at takagan bolýar. Hatda şeýle bir zat bir edil özüne şaýat bolukon bir wagtlar könek satyn alýanlar wady bilýänmi? Diýär bardy, o bolarda bolan könek satyn aýlanıp beren babam gap çykdy da otyrdyk bolan ýa-ni düýp boşda mamamdan düýp boşunda bolan çykdy da ine şuna malkydyň diýdi da mamam. Islam köne diýdi da. Degişýän adamlar şolarlyk maşgalada bolmagym ýaman ullokan peýda berdi. Dilene alıp gelin diyecek oldum, bolin aýtdyň eýem. Şeýleme. Dil ýa-ni kakamyň şo Parsly edebiýaty tormagy. Türkmen diline aslında men kakam şolay iterik berdi. Ýa-ni diýip sulary atam, babam, mamam enem pahirdagy ýa-ni iterik beren bolsa dil uğruna kakam meni zat. Kakamdan höwüsländim. Kakamdan gördüm. Bir zat eşitdi ýa aýtsa şoň maňysyny düşündirýärdi. Şu söz şundan bu söz mundan emele gelip çykdy. Misal üçin tarpa taýyn söz bar bilýän. Tarfatul aýyn sözde arapçadaky gözüm açar salym diýmek bolýar. Biz ýöne diňe bir adam ýok bolan wagty ulanýardy aslında. Gözüm açar salym diýmek. Tarfatul aýyn diýmek. Şol adatlar aýdýar menden şol süýji wagt töreddi. Ahilek höwüs töreddi. Şu dile bolanlara misal üçin bizde esen bolsun niýe salamy ekelen getiren esen bolsun. Şu biziň salam sözüniň ýa salamatlyk sözüniň ödül türkmençedäki manysy gadymy söz esen bolsun. Şol saglyk salamatlyk bolsun diýmek, şu esen bolsun diýmek. Onuň şol adatlar düşündirýär, aýdyp berýär, öwrediýän zatlary şo men gyzygyp dinleýärdim şonu çağakam. Neme diýipdim? Şol käbir sözleň ýa käbir nakyllanmy, şunu manysyny düşündirýän, şonu gowurýanna. Edil bir 2-3 sany. Misal üçin ada aýdyp beren ýa-ki dawaly, wawaly mesele ýegen ojagdyr. Ýagam bolsa gowdur. Şu aslında yağ däl, yağ aslında bolmasy, ýa-ni et paýlanışykda uç ýağdyr, ýagam bolsa gowdur. Onuň indi şonu bildi aýdýan, şonu sorýan, aýdýan köplenç. Men diýän sözüm şol. İnjanlyň mını diýende, şuna akıl ulanjak mını diýende. Men şuna akıl ulanýan 6 ýylda da wagt bilemok diýende. Ýöne biziň esasy meselemiz şuna akylyň dogrusu däl. Biz bollugyndan türkmençe söz ulanjak bolmaly. Türkmençeleşdirmeli sözler diýende, ýa-ni toşna diýdi, sroşna diýdi. Ya biri geledi sen tebrik edýän ýa-da o. Gutlaýan ýa diýende o. Şol biziň esas meselemiz. Biziň halif olamaz aýdýar, türkmen aýdanna diýe beýle aýtmany gowurýar diýe. Saňa ýadynda galar ýalat diýip bar. Ýagşy niýet, ýarym döwlet. Ýa harp bilen başlady, ta harp bilen diýindi da iki oňluk söz bilen arkaň diliňe gelip kämilleşdirip sünnälep eliňe berýär, ulany berdi ýa-da. Kösenme diýär şunu. Ýa şu söz näme diýme diýär da. Kap misal üçin tanapyndan tosup dur diýip, misal üçin ulgap duran energiýasy çoğup duran adam aýdylar. Tanapyndan tosup dur diýip, tanapyndan tosup dursa, ýüpünden näme nokta şonu? Taharp tosup ýa ýüpünden böküp dur diýen şonu. Tanapyndan tosup dur diýip, taň oğdunlap berýär şonu. Ýa-da tamaňy taladan aýdyp söz bardy bilýärmi? Seret taharp bilen tamaňy, seret any, tama, tal, seret şonu any owazlaşdyryp tamaňy taladan aýdyp görän. A harp bilen saňa owazlaşdyryp ýadynda galar ýalyk diýe. Tut diýmendir da şonu. Ol taharpdan aşağı şolum. Olam ýene bir saat ba umydyny ýene de üzme diýmek şol bilýän aslında. Sebäbi agaçdan içinde import bilýänmi? Döwlewen bolýar da. Import agaç tal şol bilýän.
Tuğdadan diýmen de şonu. Tuğdan daňdan näçe çekdiň gopmaýa da tallan gopardan şatyrda gaýdyar ol. Şonu da bar azjygam bolsa umydyň sakla diýär da şata. Görem nähilek tarih ne pis. Getir o meni şu zatlar men şeýle aşy gidýär zatlar bar. Kerede omun ne edip aýdypdyr diýip şol manyny okan otum eşden otum bana. Şeýle bir husol bir de tal bilýän şonu. Ya mesal üçin olam il içinde bir dili var adamlar bu da bilýänmi? Şol realak adamlardan neme elýär şol adatlar bar. Mesal üçin biz bir mehmançylyga bardyk. Halk dörücülüğü da. Ha o halk dörücülüğü. Halkyň içinde de bar. Näçe kitap okaý. Bir adam ýöne gidip ýörenler dahy hanlar ya çopanlar onlar. Şoň aýdýan söz bar. Şeýler ýerine jüpüne düşýär da ha. Joýda Jünk bolýar. Jünk bolýar da şonuň alny ýa-da şol alny göterilýär da bar. Wada boluver ya. Ýani halk edebiýatyna girip ya. Bir bardyk, olin howla bardyk olin soğukta ho. Soğuk günü gysgyny olin. Ýani içinde bir ýaşyrak oglan var ýetginjek. Ýani ayak galan ýetip berdi ha şu pykly. Eňnem ýok boly, eňne başam. Inim ýylyň pinguin mi diýdi da. Soň sözde bar, ýaman bar, içime düşdi da. Şolar dile bar adamlar ba. Inim ýylyň pinguin mi diýdi olin bar. Şu wagtda ne edip kelesine geldi, pinguin ne edip kelesine geldi. Yaman ýerine düşýär da şoňda. Şon belli bolýan men. Soň belli ýerde ulanlaryn bir hilek gülkünç değişmeýäňne bir zat ýazsam ýa-da bar ýanky roman ýazsam şonu hukman ulanlaryny belli bolýan. Ya umuman esasy çağırmamyň sebäbi özümem gyzykly maňa şu tema. Tema näme? Bolýarmy tema? Tema bolýar ulan ýa-da. Men bara teňim bilen gurlaşymda ýaýdan turan boldum. Her kim şeýdi. Bir gelýär. Otyrdyk bolýan inim diýär. Özüm şeýdi ýa-da gön inim diýär. Sen ýagna lişni urulmady, gorkan diýär. Lişni diýdim da men mala olam. Hidir edip gülýär da, ýene bıktı da diýär da. Şol ýalykda ýene şunu aýdyn ýa-ki tema, telewizor, telefon ýaly latin sözler bar. Ilmi sözleri başarsaň deňmeseň o. Şol dili gülkünç ýa-da düşürýär. Başarsaň terjime etmeli, başarsaň şu öz dilinde baý bolsa. Ýok bolsa latin sözü, ilmi sözlerini deňmeli. Ol hemme dillerde bar ol. Hemem başga diller bilen Gamış köprüni saklap berýär. Gamış köprü men owdan söz o. Gamış köprüni bilýänsiňa? Şeýle ýuwaş gülen ýörelýär da, men gördüm Gamış köprü. Şeýle bar. Meni götüren agal. Şeýlemi? Men gördüm o ýaman gorkunç bar. Ýöne aňardan geçirýär da netijede. Şo Gamış köprüni saklap berýär. Dil beýlek diller bilen goňşuçylygy saklap berýär. Ýaman gowy latin sözler, ilmi sözleri deňmeliler başarsaň ýa-ni tema bolsun, ýa-ni immunitet diýdi, matematika diýdi, kompýuter sözleri dili gülkünç ýa-da düşürýär. Gerek gel şol. Garaz umuman edýän işleň meni gowurýan gyzykly we köpçüligiň bir has ünsüni çekedim geldi. Şoň üçin işlerinde üstünlük. Sawalňam size de ulla kan Allah ýalkasyn edýän işleňizde. Size de gaýrat et, dowam et. Size dowam edin. Sözüň soňunam ýa-ni Guran nazar edýän soň bilen tamamlasyn gelýär. Ağlaly bile güleli, murat tapsın maksat tutan, biz näme bolsak şo bolaly, bolsa bolýar, ediz watan ne. Şoň bilen jemgyýat gelýär, men köp gaýtalýan goşgym şol adam näde baýtdy ka şo sözi diýdirýär maňa bara. Hakykatynam. Köplen şo videomda aýtmasam, bana ýaly gatgorýarlar. Ýaşylypda ýatlaşalyň diýmediň diýip, maňa gelip ýazýarlar. Şeýlemi? Sama o gelip ağzyn diýmediň diýip, diýmän görýän näme? Diýmän görýän ele diýem o ka wagt olyn. Şon diýmediň şonu diýdirýärler. Sağol. Bolu sağol çıkar. Ýaşlykda ýaşasy. Ýaşlykda ýaşasy gördüňmi? Ýaňyltmaçylyk dur. Ýaşlykda ýatnaşy. Ýaşlykda ýaşasy sağolum.